Nağlanlar bana zapravkada salyaka yok. Adamlar mar velayette bindiğinin oçuru. Nebit gaz önümlerini eksport edýän Türkmenistan'ın özünde avtologlar üçin ýangıç ýetmezçiligi güýçlendi. Ahal we Mara vilayetlerindäki ýangıç goýujy beketlerde dizel satylmaýar. 2 manatdan tüläningde itlänme çöwürüňde goýup bererin. Bolmasa ulogyny alyp git ýa-da ardan satýan başga beket tap diýip jogap berdi. Bilermenler Orsetde ýöze çykan ýangıç ýetmezçiligini Türkmenistan'ın öz peýdasyna ulanyp biljekdigini aýdýarlar. You at Turkmenistan as a producer with that you were saying. Türkmenistan gazyň nebitiň öndürjüsi hemde iri nebiti gaýtadan işleýän zawodlary bolan ýurt hökmünde mundan peýda gazanyp bilerdi. Because of the crisis in Russia, the war. Salam, men Gözel Hudaýberdiýewa. Men size Türkmenistandaky ýangıç ýetmezçiligi we onuň netijeleri barada gurrun bererin. Videony halan bolsaňyz like basmagy we pikiriňizi ýazmagy unutmaň. Ahalda we Marda dizel ýetmezçiligi dowam edýär. Sürücüler muny emeli döredilen ýetmezçilik diýip adlandyrýarlar. Nebit gaz önümlerini eksport edýän Türkmenistan'ın özünde avtologlar üçin ýangıç ýetmezçiligi güýçlendi. Ahal we Mara vilayetlerindäki ýangıç goýujy beketlerde dizel satylmaýar. Satylan ýagdaýlarynda bolsa resmi bahasyndan gymmat hödürlenýär. Yerli häkimetleri we döwlet köpçülikliğin habar beriş serişdeleri bu barada dymýar. Emma bu ýagdaý barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri maglumat berdiler. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan birnäçe sürücü dizel ýetmezçiliginiň emeli döredilýänligine ynanýar. Olaryň aýtmagyna görä ýangıç goýujy beketlerde dizel ýok diýilse-de käbir ulaglary ýangıç goýulýar. Ýangıç goýujy beketlerde häzir dizeliň emeli ýetmezçiligi döredilýär. Häzir haýsy beketlere barsaňyzda isärler salyarka ýok diýärler. Emma dizel bar bolsa-da ony ýok ýa-da gutordy diýip aýdýarlar. Hopsuluk garadalary sebäpli adynyň aýdylmazlygyny haýyş eden sürücüleriň sözlerine görä dizel 2 esde gymmat bahadan hödürlenýär. Eger sürücü bu baha razy bolmasa oňa benzin hem satylmaýar. Men dizel goýup beriň diýdim. Isgar 1 litriniň bahasy 2 manat diýdi. Men hökümet dizeliň 1 litriniň bahasyny 1 manat diýip resmi taýdan belledi. Onda näme üçin men ony 2 manatdan satyn almaly diýsem, ol 2 manatdan tüläningde itlänme çöwürüňde goýup bererin. Bolmasa ulogyny alyp git ýa-da ardan satýan başga beket tap diýip jogap berdi. Şeýle ýagdaý sebitiň tas ähli ýerinde duş gelýär. Ýangıç goýujy beketleriň köpüsinde dizel döwünden ýok. Bar ýerinde bolsa resmi bahadan ýokary satylýar. Häzir salyarka gytyldy. Ýangıç goýujy beketleriň aglabysynda dizel ýok. Diňe uly ýollaryň ugrundaky käbir beketler de bar. Emma ol ýerde de resmi bahadan goýup bermeýärler. Muny özleri çözdülermi ýa-da ýokardan görkezme geldimi bilemok. Ýöne hiç çekinmän 1 litrini 2 manatdan hödürleýärler. Türkmenistanda dizeliň resmi bahasy 1 litr üçin 1 manat. A80'den A95'e çenli benzinin 1 litre bolsa kiline göre 1 manat 15 teňeden 1 manat 50 teňe çenli satylýar. Iň gymmat Eko 93 benzinin bahasy 2 manat diýilip görkezilýär. Resmi kursa göre 1 manat takminan 28 Amerikan sentina deň. Son günlerde dizel ýetmezçiligi baradaky habarlar sosial ulgamlarda hem köpelýär. Ulanjylar ýangıç goýujy beketlerdäki nowatlary görkezýän videolary paýlaşyp dizeliň resmi bahadan satylmaýanlygyny, emma goşmaça pul tölänlere goýulýanlygyny aýdýarlar. Nağlanlar bana zapravkada salyaka yok. Gutor diye Türk Premier Ligi çıkıydı. Yine bu da Türk. Goýup duranam Türk. Azatlyk radio bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly sürücüler şeýle gymmat bahadan ýangıç satyn almagy mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä gymmat bahaly dizel esasan daşary ýurtly agyr ýük ulaglaryna goýulýar. Eger ýakyn wagtda çäre görülmese, dizel bilen işleýän ýük ulaglarynyň hyzmat bahasy gymmatlap biler. Käbir günlük zähmet haqqy bilen işleýän sürücüler isini taslamaga mezbur bolup biler. Adamlar mar velayette bindiğinin oçuru. Mara vilayetinde hem dizel ýetmezçiligi duýulýar, emma bu ýerde onuň bahasy ahal bilen eňeşdirilende biraz az ýokarlanypdyr.
dizel 1 manatdan däldi 1 manat 20 teňgeden guýýarlar. 1 manatdan hiç ýerde tapyp bolanok. Bu çeşmenin aýtmagyna görä ýangıç goýuji beketleriň işgärleri dizeliň näme sebäpden gymmat bahadan satylýandygyny düşündürüp bilmendirler. Yol başçylygymyz bize şu bahadan satmagy tapşyrdy. Şonuň üçin şol bahadan satýar diýerler. Azatlyk radiosu Ahal we Mary vilayetlerinde dizel yetmezçiligi hemde onun gymmat bahadan satylmagy barada resmi tesvir almak üçin Türkmennewit döwlet konsernine we onun Türkmennewit önümleri baş müdirligine ýüz tutmagy inançdy. Emma edaranyň resmi internet sahypasynda görkezilen telefon belgilerine edilen jaňlar jogapsyz galdy. Türkmenistanda dizel we benzin yetmezçiligi wagtal güýçlenýär. Häkimet wekilleri munyň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermeýärler. Döwlet mediasynda hem bu mesele gozgalmaýar. Заводик наш. Häzirki ýangıç yetmezçiligi Orsetdäki ýangıç krizisynyň fonunda güýçlendi. Newit gaz önümlerini eksport edýän Orsetde Ukrain dronlarynyň ýangıç deskalaryna edilen hüjümlerinden soň benzin we dizel yetmezçiligi ýüze çykdy. Bilermenler Orsetdiň Merkezi Aziýadaky ykdysady täsiriniň güýçlüdigini belläp, bu ýagdaýyň Türkmenistanyň içindäki ýangıç yetmezçiligine hem täsir eden bolmagynyň mümkinçiligini aradan aýyrmaýarlar. Glasgow Universitetining professory Ewraziya meseleleri boýunça bilermen Lukan Chesky'nin aýtmagyna görä, Orsetdäki ýangıç krizisynyň esasy täsiri Rus newit we gaz önümlerine has köp garaşly bolan Täjikistana we Kyrgyzstana degip biler. Emma bilermeniň bellemegine görä Özbekistan, Gazakistan we Türkmenistan ýaly newit gaz öndürýän ýurtlar hem bu ýagdaýyň täsirini duýup bilerler. Bilermeniň pikiriçe, munyň sebäpleriniň biri bu ýurtlaryň içerki derurlugyny üpçün etmekden has köp eksporty ileri tutýan siýasaty bilen bagly. The problem is this perspective which can... Mesele olaryň gysga möhletli pikirlensinde bu energiýa siýasatynyň hem esasy aýratynlygyna öwrüldi. Awtoritar dolandyrys logikasy sebäpli olar hem ýysy gysga möhletli meýilnamalar bilen hereket edip häkimetini saklap galmagy has köp üns berýärler. Olar häkimetini berkitmäge kömek edýän yeňil girdiji çeşmelerini gözleýärler. The power in the short term. Orsetde ýüze çykan ýangıç krizisi Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda hem ýangıjyň gymmatlamagyna we käbir görnüşleriniň düýünden gitmegine sebäp boldy. Hususan da öz ýangıç zerurlygynyň uly bölegini Rus newit önümleri bilen üpçün edýän Kyrgyzstanda we Täjikistanda bu ýagdaý aýdyň duýulýar. Soňky 2-3 hepdäniň dowamında ýangıjyň bahasy 20 göterme çenli ýokurlandy. 7-nji ýylda Türkmenistanyň Kyrgyz Respublikasyndaky ilçesi Kırgızstan'ın energetika ministri bilen duşuşdy. Duşuň dowamında taraplar energetika, şol sanda ýangıç energetika pudagynda hyzmatdaşlygy östürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Lukan Chesky'nin aýtmagyna görä Orsetde we Merkezi Aziýada ýüze çykan bu ýangıç krizisi gaz we newit baýlyklaryna eýe bolan Türkmenistan üçin bir mümkinçilik döretmeli. This crisis should create an opportunity for Turkmenistan. Russiya ýaly iri öndürüji kynçylygy duçar bolan mahaly Türkmenistan gazyň newitiň öndürjüsi hemde iri newiti gaýtadan işleýän zawodlary bolan ýurt hökmünde mundan peýda gazanyp bilerdi. Esasanam ýurdun günwataryndaky newiti gaýtadan işleýän zawodlaryň kuwatyndan peýdalanyp Russiýanyň ýeten eksport mümkinçiliginiň bir bölegine eýe bolup Merkezi Aziýa ýa-da beýleki bazarlara energiýa eksport etmäge finans bilerdi. Because of the crisis in Russia, the war. Bilermen Türkmenistanyň öz ýangıç serişdeleriniň söwdasyny Sewitiň içinde hem giňeldip biljekdigini belledi. Emma onuň pikirine görä ýurdun energetika siýasaty henizem ören seresaply we keshirdäl. Emma Türkmenistanyň içinde sürüjiler üçin esasy sorag häzirlikçe jogapsyz galýar. Newit gazy baý ýurtda näme üçin dizel yetmezçiligi bar we näme üçin ol resmi bahadan has gymmat satylýar? Pikiriňizi ýazyň.